Türkmenistan'ın Günnogurlema vilayatyny biraden 12-nji dekabrda tamamlanylmagy meýilleşdirilen paýty ýygyn mewsimi 5 gün möhlet bilen 17-nji dekabra çenli udulduldy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy yerli häkimetlere salgylanyp habar berýär. Ýygyn mewsimining möhletiniň uduldulmagy vilayatyň öz üstüne alan paýta plan borçnamasynyň heniz dolu ýerine ýetirilmezligi bilen düşündirilýär. Vilayat häkimligi her bir etrapdan şol sanda halyç, saýat we çärji etraplarynyň her biriniň gowaça meýdanlaryndan ýene-de 100 tonna paxta hasylynyň ýygynalyp döwlet harmanyna tapşyrylmagyny görkezme beripdir. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy yerli häkimetlere salgılanýar. Mundan öňe yerli häkimetler sebitde paýta ýygyn mewsimining 12-nji dekabrda tamamlanylmagyny meýilleşdirýänliklerini oglan edipdi. Ýygyn işleriniň 5 gün möhlet bilen uduldulmagynyň ýygyny çärji we etrawynyň gowaça meýdanlaryna ýygymçylaryň toparlaryny görmek bolýar. Sebitde howanyň temperaturasy 12-nji dekabrda -9 gradusa çenli aşaklady. Buňa garamazdan gowaça meýdanlaryna ýygym işleri dowam edýär. Gowaça meýdanlaryna galan paýta hasylynyň ýetkisiz ýygnylyp alynmagyna büdjet işgärleri hem gatnaşdyrylýar. Ýöne işgärlere meýletin ýygymçylaryň hyzmatlarynyň peýdalanmagy ruhsat berilýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen şeýşembe güni söhbetdeş bolan büdjet işgärleri ýygyma gatnaşmak üçin öz orunlaryna hakyna tutma adamy berenliklerini aýdýarlar. Hakyna tutulýan işçiler zähmet tölegleri kesgitlenende howanyň temperaturasyny nazarda tutýanlyklaryny aýdýarlar. Büdjet işgärleri bugün meýletin ýygymçylary hakyna tutup öz orunlaryna gowaça meýdanlaryna iýerdiler. Hakyna tutulan işçiler soğuk howany göz öňünde tutup 50 manat pula razy bolýarlar. Diýip bir büdjet işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýygymçylar gowaça meýdanlaryna esasan ýere gaçan paýta hasylyny ýygnap almak işleri bilen meşgullanýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň çärji we etrawyna syňlan gowaça meýdanlaryna ýygymçylar ýere gaçan paýta hasylyny ýygnap terezden geçirýärler we fartuklaryny ekin meýdanynyň bir küncüne gapgarýarlar. Türkmenistanyň hökümeti paýta önümçiligine mejburi zähmetden peýdalanmakda tanqid edilýär. Şu ýyl Lewap vilayatyna paýta mewsiminde mejburi zähmetden peýdalanylmagyna sentýabr aýyna 2 hepde töweregi ara kesme berildi. Ýa-da Azatlyk radiosynyň habarçylary 15-nji sentýabrda ençeme edara karhanalarynyň işgärleriniň ýygym işlerinden boşadylynyny habar berdiler. Bu ýagdaýa paralel sentýabr aýyna halkara zähmet guramasynyň wekilleriniň Türkmenistanyň paýtaçylyk puwdugyny syn etmek üçin ýurda sapar etmegine ruhsat berilendigi ma'lum boldy. Döwlet medeniýet şu wagtda çenediňe Balkan vilayatynyň paýta plan borçnamasyny üstünlikli ýerine ýetirendigini habar berdi. Bu vilayatda 12-nji noýabra çenli 16 000 tonnadan gowrak hasylyň döwlet harmanyna tapşyrylandygy habar berildi. Hadar deňiziniň türkmen kenarynda döwlenler näwelli sebäpden ýene köpçülikleýin gyrylýar. Deňizçi hünärmenler şu günlerde deňizden döwlen maslaklarynyň onlarçasyny çykarýarlar. Häkimetler harwylary deňiziň kenarlaryna ýüzüp gelýän döwlenleri atyp öldürmegi tawşyrýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 12-nji dekabrda sebitden maglumat berdi. Ýurdun deňiz harby güýçleriniň deňizçi hünärmenleri deňizden ýyzygderli ýygnalan döwlen maslaklaryny ýok edýärler. Bu ise deňizçileriň onarçasy gatnaşýar. Diýip deňizçi hünärmenleriň biri anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Hazır deňiziniň düýbünden ýitip barýan endemige, hazır döwleni Türkmenistanyň Gyzyl kitaby bilen birlikde 2008-nji ýylda tebigaty goramagyň halkara bileleşiginiň gyzyl sanawyna hem girizildi. Şu günlerde döwlenleriň onlarçasynyň türkmen maşynyň awazanyň we çelekeniň kenarlaryna ýüzüp gelendigini hem görse bolýar. Hünärmenler adatça bu jandarlaryň deňiziň ilatly kenarýaka böleklerine o diýen gelmeýändigini aýdýarlar. Olar adamlardan hamana kömek soraýan ýaly şäherleriň kenarlaryna gelip başladylar. Olaryň dürli kenarlary dargamagynyň sebäbi döwlenleriň maşgala başlarynyň häzirde dowam edýän we döwlenleri öldürýän kesel sebäpli ölen bolmagy bilen baglanşykly bolup biler diýip hünärmen belledi. Bu aralykda häkimetler harwylara kenara ýüzüp gelýän bu döwlenleri atyp öldürmegi tawşyrýarlar. Deňizçi hünärmenler bolsa häkimetleriň bu tawşyrygyna nägilelik bildirýärler. Döwlet döwlenleri gereksiz hasaplaýar. Döwlenler hem öýsiz itler we pisikler ýaly gyrylsa, bu jandarlaryň hem ýitip gitmek hupy bar. Olary atyp öldürmegiň deregine
döwlet deňiz pisiklerine öwrenýän hünärmenleri köpeldip, olary halas etmek ugrunda tagalla etse gowy bolardy. Dip hünärmen aýtdy. Adatlyk bu barada yerli häkimetlerden şolsanda Türkmenbaşynyň we Awdanyň häkimliklerinden kommentariýa alyp bilmedi. Awlanylmagy düýbünden gadagyn edilen Hazar Döwlet Gorowhanasynda we onuň çäkli gorowhanasynda goralýan düýlenleriň bedeniniň uzunlygy 130-155 cm, agramy 50-85 kilogramy barabardyr. Soňky 10 ýyllyklarda düýlenleriň köpçülikliğin ölümi her bir näçe ýyldan bir ýere kasaba alınýar. Geçen ýylyň dekabr aýynda da Hazar deňziniň Türkmen kenarynda düýlen maslyklarynyň ýüzlerçesi peýda bolupdy. Bu waka Hazaryň Russiýanyň Dagestan Respublikasyndaky kenarynda 2500 çemesi düýlen maslygynyň tapylan mahalyna gabat gelipdi. Şondan bir näçe hepde öň ýagny 2022-nji ýylyň 8-nji noýabrynda Merkez Aziýanyň Ekologiýa Barlyklary Instituty Hazar deňziniň Gazak kenarynda düýlen maslyklarynyň 100den gowragynyň tapylandygyny ma'lum edipdi. Türkmen deňizçi hünärmenleriniň bir näçesi her ýylyň gyş we bahar pasyllarynyň başynda Hazar düýlenleriniň maslyklaryny deňizden çykarmagyň tas däbe öwrülip barýandygyny aýdýarlar. Muny aýtmagymyza soňky ýyllarda düýlen maslyklarynyň her ýyl ýaly peýda bolmagy esas bolýar. Dip Balkanly hünärmen bellidi. Şuňky gün düýlenleriň köpçülikliğin helakçylygynyň sebäpleri barada bir zat aýtmak kyn. Sebäbi düýlen maslyklaryna haýsydyr bir analiziň geçirilýändigi ýa-da geçirilmeýändigi barada maglumat ýok. Ýöne Türkmen hünärmenleri düýlenleriň köpçülikliğin gyrylmagyna Hazar deňzindäki ekologiýanyň bozulmagynyň, newit gazu agtaryş işçiliginiň, deňiz harby türgenleşikleriň we kenar ýakalarda zawodlaryň köpelmeginiň täsir edýändigini çaklaýarlar. Bellesek geçen ýylyň ahirinde Moskwa Döwlet Uniwersitetining Geografiýa fakultetiniň Okeanologiýa kafedrasynyň uly muallimi Sergey Muhammedow Kavkaz reali gullugyna beren maglumatynda düýlenleriň gyrylmagyna seismiki işçilik sebäpli metan zyňyndylarynyň bölünip çykmagynyň günäkärdigini çaklap bolar diýipdi. Türkmenistan ýanyç energetika desganlaryndan syzyp çykan metan zyňyndylary bilen howany hapalamakda dünýä ýurtlarynyň arasynda öňe saýlanýar. Ýöne azatlyk düýlenleriň gyrylmagy bilen ýurduň metan syzmalarynyň arasynda haýsydyr bir ara baglanşygyň bardygyny ýa-da ýokdugyny anyklap bilmedi. Türkmen häkimetleri we mediasy düýlenleriň köpçülikliğin gyrylmagy we onuň mümkin sebäpleri barada maglumat bermeýärler. Prezident Joe Biden bilen hemde öýdüniň söwüş barýan ýurduny möhüm harby hemaýatyň dowam etdirilmegi boýunça ABŞ kanun çykarjylary bilen duşuşmak üçin Washingtonda bolýan Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenski Ukrainada Ýewropanyň harby merkeziniň döredilmegini teklip etdi. Zelenskiň yerli wagt bilen ýerden sagat 9-da ABŞ senatorlarynyň öňünde ýüzleme bilen çykyş etmegi hemde Wekiller Palatasynyň spikeri Mike Johnson bilen ikçäk duşuşmagy meýilleşdirilýär. Spikeriň Respublikan kärdeşleri Ukraina üçin $14 milyard mösbürnäki harby ýardamlary öýdüçin alýan kanun taslamatynyň öňüni petikleýärler. Zelenski günüň ikinji ýarymyna Biden bilen duşuşar. Iki lider aktama görä Kiýewiň Rus çoduşuna garşy söwüşde ýüzbeýiz bolýan gysgaly zerurlyklaryny ara alyp maslahatlaşarlar. Zelenski ABŞ-nyň gorunuş kampaniýalarynyň ýol başçylary bilen duşuşup öýdi ýurduny harby enjamlaryň we okdärleriň önümçiligini artdyryp biljek hemde tiýildigini ýokarlandyryp biljek Ýewropa gorunuş merkeziniň döredilmegini ileri sürdi. Ol bu barada Twitter diýilip bilinýän X ulgamyna 12-nji dekabrda post paýlaşdy. Men ABŞ gorunuş kampaniýalarynyň ýol başçylary bilen duşuşup biziň halkymyza sakçylyk etmäge we topragymyzy gorumaga ýardam berýän ýaraglary öndürýän her bir Amerikan işçisine öz minnetdarlygymy bildirdim diýip Zelenski aýtdy. Men şeýlede Ukrainada Ýewropa gorunuş merkeziniň döredilmegini teklip etdim. Biz bu wagtda zerur bolan ähli kararlary kabul etmäge, bürokratik päsgelçilikleri aradan aýyrmagy, sargytlary bermäge taýýar. Biz has köp okdärlerini we harby tehnikalary öndürmäge taýýar. Ýöne bize goldaw gerek. Artilleriýa okdärleriniň, howa gorunuş ulgamlarynyň we artilleriýa hemde raketa sistemalarynyň bilelikdäki önümçiligini işläp düzmek möhüm bolup durýar diýip Zelenski aýtdy.
Zelenski'nin Abaşa sapary onuň 5-nji dekabrda Abaşa senatorlarynyň öňüne etmekçi bolan video ýüzlenmesini goýup bolsun etmeginiň ýygy süre bolup geçýär. Bideniň Ukrainadaky we Israildaky uruşlar üçin takminan $106 milliard meçbürnäk maliýe haýyşlary boýunça çekişmeler gyzyrşýar. Biden administrasiýasy oktýabr aýynda Kongressden diňe bir Ukraina we Israila himayet berilmeginde eleýsem ferhet howpsuzlygyny hem öýde üçin alýan ýardym mukçasyny kabul etmegi haýyş etdi. Ýöne Respublikanlaryň gödäwçiligindäki Wekiller Palatasy kanun tasamasynyň immigrasiýa reformalary babatyna kemtir galýanyny aýdyp bu haýyşy ret etdi. Zelenski 11-nji dekabrda Washingtondaky Milli Gorunuş Universitetini harby ýol başçylaryň hem de studentleriň öňüne eden çykyşyna Ukrainanyň Abaşa himayetyny bil baglaýanlygyny, şeýle-de Ukrainanyň 2-nji ýylyna goroýlap barýan uruşda dänmejekdigini aýtdy. Rus prezidenti Vladimir Putin ýeňilmeli, biz näme etmelisini bilýäris. Siz Ukraina bil baglap bilersiňiz we biz hem edil şolar ýaly size bil baglap bilmäge umyt baglaýarys diýip Zelenski harby ýygnanşyga aýtdy. Abaşanyň gorunmak sekretary Lloyd Austin Ukraina liderini tanıştırıp eden çykyşyna Kiýew'e sarsmaz goldaw wada berdi. Ol Kremlin 2022-nji ýylyň fevralyna başlanan konfliktdäki agyr ýetkilerine garamazdan Putiniň Ukraina garşy uruşda henizem ýeňişe umyt baglaýanlygyny aýtdy. Ol özüniň jinayetlerine garamazdan, özüniň üzüňeligine garamazdan Putin henizem Ukrainadan uzak ýaşap biljekdigine, Amerikadan uzak ýaşap biljekdigine inanýar. Ýöne ol ýalňyşýar diýip Austin aýtdy. Harby liderler we studentler onuň bu sözlerine çapak çaldy. Amerikanyň borçnamalary ýerine ýetirilmeli diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Biden administrasiýasy Kiýew'e berilýän ýardymlaryň dowam etdirilmeginiň zerurlygy babatyna köp sanly garşylykçy respublikanlary ynandyrmaga çalışýar. Kapitol binasyndaky çözülmedik meselelerden ilham alýan bir adam bar bolsa ol hem Putin we onuň gizlin ýaranlarydyr. Ukrainlar dänmedi we dänmez hem diýip Zelenski aýtdy. Ukraina prezidenti 11-nji dekabrda Washingtonna halkara pul gaznasynyň başlygy Kristalina Georgieva bilen duşuşdy. Bu gurumanyň ýerine ýetiriji geňeşi Ukrainanyň $15,16 milliard meçbürnäki karz bukçasynyň $900 million goşmaçy maliýe serişdesini goýup berdi. Söwüş meýdany barada aýdylan Rus güýçler 12-nji dekabrda Günorta Kherson şäheriniň merkezini topakyna tutdy. Bir adam ýaralandy diýip şäheriň harby administrasiýasynyň başlygy Roman Mrochko özüniň Telegram kanalyna aýtdy. Dnepr derýasynyň wagtyn basylyp alynan çep kenaryna Rus goşunlary ýerden sagat 7 töwereklerini Khersonyň merkezini topakyna tutdy. Bu hüjümüň netijesinde 29 ýaşly bir erkek adam ýaralandy diýip Mrochko aýtdy. Bradan Khersonyň Sewit häkimi Oleksandr Prokudin Rus goşunlarynyň soňky 24 sagatyň dowamyny Sewiti 125 gedek topakyna tutanlygyny aýtdy. Bulardan başga da Ukrainanyň howa gorunuş güýçleri 12-nji dekabrda Russiýa tarapyndan uçurulan 15 pilotsuz uçuryň 9 sansyny özüniň urup ýykanlygyny aýtdy.